Oba häkimetleri hasyl ýygnalan buğday meýdanlaryna galan samanyň ýakylmagyny talap edýär. Şunlar Türkmenistanyň orak mövsümi dowam edýär. Mara welaýatynyň Mara etrawynyň peşanaly obasyny ýerli häkimetleri hasyl ýygnalandan soň buğday meýdanlaryna galan samanyň ýakylmagyny talap edýär. Daýhanlar ýyzda galan samanyň mallar üçin otym bolýanyny aýdyp hasyl ýygnalan buğday meýdanlarynyň ýakylmagyna garşy çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä daýhanlara saman ýygnamak üçin 3 gün möhlet berilýär. 3 günden soňra talaba laýyklykda galla meýdanlaryna samanlar otlanylýar. Ýöne ýerli daýhanlar hasyl ýygnalan galla meýdanlarynyň ýakylmagyna razy däl. Sebäbi olaryň sözlerine görä saman mallar üçin otym bolýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýaňy ýakyna birnäçe peşanaly ýaşaýjy oba geňeşligine baryp samanlaryň ýakylmagyna garşylyk beýan etdiler. Daýhanlar bilen oba geňeşliginiň wekilleriniň arasynda bolan gurrundaşlyk barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ýa-ni bir buğday ýygnalandan soň mallarymyzy eňgeride bakyp olary otydyryp başlapdyk. Ýa-ni bir mallarymyz enni iýimden kösenmez diýip begenliksiz bolsa galan samany otlaýarsyňyz diýip bir daýhan oba geňeşligine ýerli häkimetleriň öňünden çykyşyny aýtdy. Galy bersede daýhanlar hasyl ýygnalan meýdanlarda mal otlatmagyň ýeri üçin peýdalydygyny aýdýarlar. Ýöne oba häkimetleri saman meýdanlaryna ele salynan mallaryň eýelerine jerime ýazmak haýbatyna açýarlar. Öňkü döwürlerde her ýyl buğday we paýty hasyllary ýygnalandan soňra ekrançylyk ýerlerine adamlar mallaryny bakardy. Gaýtam şol döwürler hasyl bol bolardy. Inni bolsa hasyl ýygnalandan soňra desine ýakýarsyňyz. Bu näme aňladýar, biz onu bilmeýäris diýip daýhan oba geňeşligine söz sözledi. Oba geňeşliginiň wekilleri saman ýakmak talabynyň häkimlikden ujalýanyny aýdýarlar. Prezidentiň buyrugy şeýle: buğday hasyly ýygnalandan soň ýygyny ýangyn döremez ýaly otlamak barada buyruk berdi diýip bir oba geňeşliginiň işgäri daýhanlara gurrun berdi. Ýöne biz hem düşünýäris, ýangyn döremezligi üçin ýakýarys, ýakyp ýangyn döredýäris diýip oba resmisi pikir ýöretdi. Ýöne buyruk şeýle: alaşsyz ýerine ýetirmeli diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä daýhanlar heni samany ýakylmadyk buğday meýdanlaryna garanky gatlyşýança saman çöpleýär. Olar samany gyş günlerinde mallara iýim hökmüni bermegi meýilleşdirýänliklerini aýdýar. Egerde samany ýygnap ýetişmesek gyşda mallar aç galar. Gyşda saman beräýmesek bu ýyl otuň ýagdaýy gaty kynnyp bir daýhan habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2-nji ýylyna oba hojalyk resmiýetleri bilen geçiren ýygnagyna obalarda ekin meýdanlaryna hemde köpçülik ýerlerini ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berjay edilişini berk gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Prezidentiň bu talaby görnüşinden oba häkimetleriniň saman ýakmak çäreleri bilen jogap tapdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habar bermegine görä ýerli häkimetleriň buğday meýdanlaryna saman ýakmak işleri Lewat welaýatynyň käbir etraplaryna hem ýerine ýetirilýär. Dowam edýän orak mövsümine Ahal Mara we Lewat welaýatlaryna 4-nji ýylyna, Balkan we Daşawd welaýatlaryna 11-nji ýylyna resmi taýdan badalga berildi. Bu ýyl Türkmenistan 690 000 hektar galla meýdanyndan 1.400 000 tonna buğday hasylyny ýygnamagy planlaşdyrýar. Türkmen goşunyny gurluk edip öýlerini dolanan ýaşlar özlerinden 2 ýyllap ýaşarylan oňaýsyzlyklar, garyp düşen maşgalada garaşýan täze durmuş bilen ýüzbeýiz bolýar. Beýleki oba şäherlerde bolşýaly şu günler Türkmengala etrawynyň ýakmek geňeşliginden 2 ýyl odal harby gurlugy öwden ýigitler hem öýlerini dolanyp gelmäge başlady. Öňkü ýyllardan adat bolşýaly gurlukdan boşan oglanlar Mar şäheriniň demir ýol wagdalyna otlanan düşüp öýlerini awtolog tutup gelýärler. Öňkü ýyllarda bir enatalaryň, dogan garnaşlarynyň 2 ýyllap garaşýan pursaty. Emma enni başga döwür geldi diýip habarçy öýdi bilen gurlaşan adamlaryň aýdan zatlaryny habar berdi. Düýünjigim gurlukdan boşap geldi. Ol marda otlanan düşüp şol ýerden awtolog tutup öýe maşinli geldi. Kakamyň gaty gahary geldi diýip adatlygyň söhbetdeşi gurrun berýär. Jigim gurlukda oňa öýdäki kynçylyklaryň hiç birini aýtmadyk. Kakam her ay bir nomeri pul salyp gurluk edýän ýerine iýerýärdi. Şeýdip işikdäki mallan çykdyk. Hatta ol gelenini soýar ýaly bir toklymyz hem galmady. Üstesine elimizde de hiç saat ýok. Şu aralykda hem jigim geldi.
begenip çyksak, jigim biz bilen salamlaşyp kaka. Şu Mercedes'in sürücüsüne 400 manat tölemeli. Men bir sany gullukdaşym görüp soň ellim diýdi. Öýde näçe wagt bäri çörek gaýgydy. Kakamyň gözüne ýaş aýlanyp getdi. Emma jigimi maskara etmejek bolup owadaky gurprak adamlaryň birinden ýalwaryp ertir getirmek wagdaty bilen 400 manat kardarly. Şondan bäri kakamyň hiç madasy ýok. Ol ertir bu bergini nädip ödernip udak giýje tapjanyny dik oturup geçirtip radionyň söhbetde şaýtdy. Kakam häzir ýaşaýşa hiç bir höwesem galmady diýär. Men oňa düşünýärnip Zähmet Geňeşliginiň ýaşaýjysy gurruňyny dowam etdirdi. Bizde odal malam bardy, potrot yerem bardy. Emma soňky bir ýarym ýyl içinde malam, potrodam galmady. Mallarymyza kesellegdi. İçinde haram ölen hem bolly. 34 ýyllap eýgerip gelen potrot yerimizi eýgeren ok diýip başga bir hojalyga berdiler. Sebäbi o hojalik para beripdir. Kakam şondan soň yaraman ennamynyň gyzyny göterilip ýol etrafyndaky karantin zonasynda bejergaldy. Şonu galanjy malymyzy öýüň içinde geçjek zat bolsa satyp kakamy derman nasadyk diýip türkmen garaly ýaşaýjy aýtdy. Jigim ertesi owa aýlanyp kar ýerini zordan täzelen en atasynyň ýagdaýyny görüp eden işini düşündi we ejemiň ýanyna baryp bagyşlaň. Men ýagdaýyň beýledigini bilmeýänlerini ötünç sorady. Ejem bolsa ziýany ýok, oglum, inni akylly bolsaňam bolýar diýdi. Zähmet Geňeşliginiň ýaşaýjysynyň sözlerine görä, bu agyr ýagdaý diňe bir maşgala degişdiler. Etrapda kojalyklaryň köpüsi juda kyn ýagdaýda güzeran aýlýar. Owamyzda bary ýogy 4 kojalyk gowrak ýaşaýar. Galyn adamlaryň bary bizden ýetgeşik gün gören ok diýip ejem jigime gurrun berdi. Kakam hökümetden gaty nägile. Sebäbi iňul dowganym 30 ýaşap geçdi. Şinnem öýerip bilemizok. Elimizde pul ýok. Hökümet bizi guratdy. Hiç ýerde iş ýok diýip radionyň söhbetdeşi adamlaryň hojalygynaky zatlaryny öz elleri bilen satmaly bolanyny gurrun berdi. İş gözläp ulagamyň geçen ýyldan bäri gitmedik ýeri galmady. Zähmet ýerjasynyň gapysyna ýatyp turdy. İş tap beräýin. Gaty köseni ýartyp ýalwardy. Häkimlige ýuz tutdy. Emma hökümetden hiç bir kömek bolmady. Kakam aýtmyşlaýyn, her kim öz göbegini özü kesmeli zamana boldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Türkmen Garaly Raýat Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan soňky ýyllarda öz ýakyn taryhyny iň agyr ykdysat çökünlüğini başdan geçirýär. Emma häkimetler bu agyr ýagdaýy boyun almaýar we ýurtdaky işsizligiň möçberi, ýylatyň garyplyk derejesi barada hiç bir maglumat çap etmeýär. Soňky ýyllarda dünýä ölçeglerine laýyk rejelenýän gaýdylýan türkmen kanunçylygyny ýylatyň durmuş gaýdan gorulmagy hem kepillendirilýär. Ýöne degişli döwlet edaralarynyň resmiýleri azatlygyň habarçylarynyň bu meseleler baradaky soraglaryny düşündiriş bermeýär. Bar bolan şertler çağılar bağlarının evgarly ýagdaýyndan habar berýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy Lewap vilayatynyň mektebe çenli çağılar edaralaryna para bermitiň, yaramaz azyk üpçünçiliginiň we bina ýetmezçiliginiň körpeleriň bilim terbiýesine yaramaz täsir edýändigini habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan Faraply we Türkmenabadly ençeme enatalar öz çağılaryny käbir mektebe çenli bilim edaralaryna kabul etdirmek üçin para bermäge mejbur galýanlyklaryny aýdýarlar. Enatalar paranyň möçberiniň bilim edarasyna görä 1000-4000 manat aralygyna üýtgändigini aýdýarlar. Habarçy vilayatyň durly etraplarynda bolup enatalar we ýerli bilim işgärleri bilen gurrundaş boldy. Onuň maglumatlaryna görä Kerki, Köytünag, Farap we Darganat etraplaryna galy bersede Sewit merkezi Türkmenabadda mektebe çenli çağalara niýetlenen terbiýeçilik edaralary ýylatyň agrymly bölegini el ýeterli däl. Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda geçirilen ýylat ýazygynyň netijelerini çap etmeýär. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýa-da Türkmenistanyň bilim ministrligi ýerlere görä çağalar bagna düşýän okuwçy sany we çağalar baglarynyň mümkinçilikleri barada statistiki sanlary çap etmeýär. Habarçynyň garaşsyz çeşmelerden alan maglumatlaryna görä çağalar baglarynyň Fara etrawyna ýaş çağalaryň 12 götürümini, Darganatyda 6 götürümini, Kerki etrawyna 9 götürümini, Köytünagda 8 götürümini, Türkmenabadda 28 götürümini kabul etmäge mümkinçiligi bar. Azatlyk radiosy bu sanlary resmi
seçmeleri tasdiqladyp bilmeýär. Ýöne Birleşen Milletler Guramasynyň Ýylat Gazmasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň Çağalar Gazmasynyň Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde 2020-nji ýylyň iýulynda çap eden hasabatyna görä Türkmenistanda 3-5 ýaş aralygyndaky çağalaryň 40 göterimi çağalar bagyna gatnaýar. Goňşy Gazakystan bilen deňeşdirilene Türkmenistan bu ugurda ýyzda galýar. UNESCO-nyň Gazak hökümetine salgylanyp berýän hasabatyna görä 5-6 ýaşly Gazakystanyň körpeleriň 83 göterimi ýurdun mekdep we çenli terbiýeçilik edaralaryna bilim alýar. Hasabaty görä Gazakystanyň döwlet hiçligindäki mekdep we çenli çağalar edaralaryna okuw tölegi tüdýäni enatalar nahar üçin tölegýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewawyň çağalar baglaryna azyk öpçünçiliginiň ýagdaýy bilen bagly problemalar barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä çağalar baglar üçin ýerilýän azyk önümleri çağalar baglaryna dolu gowuşmaýar. Galbertede çağalar öz ýejek naharlaryny ýanlary bilen alyp barýarlar. 2017-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistana çağalar baglarynyň tölegi duýdansyz 10 esse töweregi ýokarlanyp 80 manada çykaryldy. Türkmen hökümeti çağalaryň akyl ruhy ahlak we beden taýdan sagdan ösüp ýetişmek üçin ähli şertleriň döredlerini aýdýar. Ýöne çağalar baglarynyň ewgarly ýagdaýy bu ugurda hökümetiň aýdýanlaryny tasdiqlamaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 10-njy ýylyna Türkmenistanyň bilim hakynaky kanunynyň rejelenen görnüşini çap etdi. Kanunçylyga görä Türkmenistanyň mekdep we çenli çağalar edaralarynyň işleýiş şertlerine laýyklykda çağalar bakçasy, çağalar bakça bagy, çağalar bagy we beýleki görnüşleri bar. Galbertede kanunyň rejelenen görnüşi mekdep we çenli ýaşly çağalaryň mektebe taýýarlanylmagyny hökmany talap edýär we ol mekdep we çenli çağalar edaralaryna, umum bilim ýa-da beýleki bilim edaralaryna hadadan çykma hökmüne maşgalada bir okuýrundan az bolmadyk möhletiň dowamyny amala aşyrylýar. Azatlyk radiosy Lewapda çağalar baglaryna şertler barada Lewap welaýatynyň bilim bölüminiň kommentariýa alyp bilmedi.